tüyleri ayırma uçun tapaklı aparat. Bu aparat esasa ayalar uçun niyetlenen olom nem uçun ayalların tüyleri erkeğinden yumuşaqraq geliyya. Şonun uçun erkekler ullancaq vozun fövede bolyanır, yöne yüze ullansanız nirede de katı tüyva vozsa fövede bolyanır. Baxasi 700 manat. Naborun uçun ne? Ö, sapağı pudra sowa pudrany öňünden hem ullansaňyz bolýar, razdrajenä çykmaryalyk soňundan hem Ve bolýar. We öz şnuru bar. Toğa biriktirmeseňiz işlänok. Batareýam däl, zaryadka däl tokda işleýär. Inni esasy beriljek soraglar. Nä dip tapağa goýmaly? Men size gorkozýyn. Başyny goşup ýanyp, şutaýdy öz berkitýän yerleri va, Qoşot yağır, inni şu ortaqı demir öyr yağır mi? Sapağı şu ortaqı demirden geçirmeli. Sapağı geçirin son, iku çikedek ayla yağır. Qovu dup tüylörü qoporor yağır. Sonundan şu demircikler öyr yağır mi? Her sapağı geçir yağır. Geçirin son, aylan qovu dup. Ayla yağır. Yine de iyi dana, Berkit

sağdan çepet yağır. Yüzün tüyleri yokordan aşağı ösyanı olsa siz aşağıdan yokori kullan yağır. Bar bilmeli zat. So, ullonun hayır tapın nesib etsin.